Täze Aý özüniň mallarçylygyny giňden ösdürmekde, şeýle hem olary dogry imitlendirmekde dürli görnüşli kombinirlenen iýimler taýýarlaýar. Täze Aý özüniň müşterileriniň şeýle hem halk köpçüliginiň isleglerini kanagatlandyrmak maksady bilen olaryň arasyna beden üçin bedene jüýjimini, ýumurtgalyk bedeni iýimini, şeýle de towuk jüýjesiniň täze iýimini goşdy. Gelin olaryň taýýarlanşyny hem taýýar urunşlaryny bilelikde göreli. Mene bärden sizem ekranlarda. Täze Aý bedenler we towuklar üçin iýim önümçiligini ýola goýdy. Täze Aý kärhanasyna täze ugur kuşlar üçin ýürütüleşdirilen, utgaşdyrylan iýimleriň önümçiligi başlandy. Täze önümler bedeneleri we towukları ösdürip ýetişdirmäge gönükdirilip, Ykjam tatuwa çykaryldy. Assortimentlary giňetmeň şäklerine kampaniýa kuşlar üçin utgaşdyrylan iýimleriň üç görnüşini birden öňürip başlady. Olaryň hataryna bedene jüýjeler üçin kulka görnüşli utgaşdyrylan iýim, ýumurtga berjiligini ýokarlandyrmaga niýetlenen bedeneler üçin iýim, şeýle hem towuk jüýjeler üçin amatly kulka görnüşli iýimler bar. Goşçuluk önümlerinden başga da kampaniýanyň assortimentine ýyry şahly mallar üçin temretmek we süýt berjiligi artdyrmak maksatly, şeýle hem owluk şahly mallar we balykçylyk üçin utgaşdyrylan iýimler hem bar. Her bir utgaşdyrylan iýim dokudy görnüşli çyýgmalardan düzülen deň agramly düzüme eýedir. Önümler zerur minerallar we vitaminler bilen baýlaşdyrylyp, guşlaryň we mallaryň doly ösmegine we ösüşine ýardam edýär. Şeýle hem keselleriň öňüne almagy aýratyn üns berilip, düzümine saglygy we immuniteti berkitmäge gönükdirilen tebii goşunlar ýerdelenler. Siz hem guşçuluk bilen meşgullanmak isleýän bolsaňyz ekranyňyzdaky telefon beligitine kärhanaň ýerleşýän we elektron salgysyna ýüz tutup bilersiňiz.